Şeýle-de gahrman Arkadamyzyň Gazakystan Respublikasyna iş saparynyň çäklerini ýurdumyzyň hemde Gazakystan Respublikasynyň medeniyet we sungy dostatlarynyň gatnaşmagyna dost soňunluk konserti bolýar. Sungy dostatlarynyň belet ruhy beslenen aýdym satly çykyşlary iki dogunluk döwletiň arasyna ýoly goýulan hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň we halklaryň arasyndaky medeni insanperwer ýörelgüliň senasy bolup ýanglandy. Şeýle-de çykyşlarda dost soňunluk gatnaşyklarynyň umumy bähwidini öňtürlen belelikdäki tagallalaryň yeterli. Munun özi netijeli gatnaşyklary ýoly goýan iki döwletiň arasyndaky hyzmatdaşyň rowaşlyklary beslenýändiginiň nowatdaky suwtnamasydyr. Häzirki döwürde özüniň betaraplyk derejesine esaslanýan ýurdumyz sebitde parahatçylygyň howpsuzlyk we durnukly ösüşiň öpçün edilmegine münasip goşundyny goşýar. Munun özi gahrman Arkadamyzyň başyny başlan we tutuş adamzadyň bagtyar durmuşynyň öpçün edilmegine gönükdirilen beýik maksatlarynyň arkadagyly gahrman serdarmyzyň ýolbaşçylygyny ösünlikli durmuşa geçirilýändigini äşgär edýän hakykatdyr. Aýdym satly çykyşlar bolsa amala aşyrýan asyl işlere alkışnama öwürli.